Inälekem we-de gaýry-mukalletleň meşhur alymy, oňa diýerler Nawwab Nurul Hasan han diýerler, o ýazypdyr Urful Jadid sefidehinde ynsanyň menisi şol akyp barýan suw bar-a, şol pak diýipdir diýýär. Ondan göňde diýipdir ol başga biri, oňa Allama Wahiduz Zaman diýýär, o diýýär meni diýerler suwuk boldy, goýy boldy, her form boldy. Der her suratda şi pak diýipdir. Ondan-da biri artdyrypdyr muňa Mowlana Ebul Hasan Muhýeddin diýe Fykhy Muhammediýe jildi ýek sefeý çelişinde diýipdir, Menini ynsanyň menisi bar-a, şuny iýseň-de bolýar diýipdir Hudaý saklasyn. Ondan bärek gelseň, ýaňky Wahiduzzaman diýen biri, ynsanyň şermgasyndan, zenanaň şermgasyndan rutubatlar zatlar bolýar, ki biziň hanefi mezhebimizde o nejis, o dehrizi pozýan zat, ýok, şonuň rutubaty küllen bulan näme diýipdir, pak munda bir irat ýok diýipdir. Ondan soňra inälekem Urful Jadide Seffeýe Bistidosynda getiripdir ki, ynsanyň şermgahy açyk bolsun, her bir suratda bolsun, şi bilen namaz okymak bolýar, munda bir hiç bir hiç bir irat ýok diýipdir. Inälekem Fetawaý Naziriýe jeldi se Seffeýe sede heftady şişinde getiripdir, heýwanyň alaty tenasulisi bar ahyn, şony iýmeklik hem jaýyz, munda hiç bir irat ýok diýipdir. Inälekem Bedur el-Bih diýen kitabynda Seffi Selefdady penjinde getiripdir, Wati fiddobr jaýyz diýipdir. Ynsanyň, zenananyň guwrugyndan barmaklyk halal, şunda hiç bir aýyp ýok diýipdir. Şermga ki ander jagne ke makruh makruh hone per kui delil nehi he diýipdir. Ondan öwräkde ondan öwräkde mundan nabarahim geňräk geňräk günler musulman dogan şu zatlaryň hakynda ýazypdyr ki haýa baýys bolýar men şu zatlary aýdyp bilmeýin size. Inälekem Nuzulul Ebrar jeldi do Sefeý sesini ýazypdyr. Mutee, şu syga bar-a syga. Syga edilýär şu gün ähli-sünnet wal jemaatdan başga bir mezhepde. Mutee jaiz diýipdir. We aýdypdyr Allama Wahiduzzaman diýenleri. Mutee ki ibahet jaiz hona ki Kuran ki gaty aýat se sabit edipdir. Bu dogry Kuranyň özünden sabytdyr diýipdir. Ondan soňra gelipdir öwräkde. Zenana dörtden ezafa almaly bolsa, gaýry mukallidin ke nazik ademi ek wagt me çar se zaid biwiýan biwiýan rek sekta he diýipdir. Kim aýdypdyr? Nawwab Siddik Hasan han, şularyň iňki başlyklarynyň biri. Ol aýdypdyr, Çar ke kuý het nehi, jitni orten çahe, nika me rek sekta he diýipdir. Munda hiç bir irat ýok. Sen aýtma-da bu ordu kitap biz ýok musulman dogan. Şu Eddiýuben diýen ýazany adamyň özi ordu musulman dogan. Şulaň şu kitabyň we şulaň iman, etikat diýip tutunyp ýöreniň bir gapdaly bar-a, şu aňyrsy şy ulamaýy Hindustan, Pakistanyň şo taýda gaýry mukalladlaryň üstünde gelýär musulman dogan. Öwräk okaýynmy? Öwrägini. Bir zatlar ba, Hudaý saklasyn ýäni bar ahym bir näme diýen ahym. Awratyň haýzdan pak bolmaklygy diýip bir tertip goýupdyr Hudaý saklasyn. Haýa baýysmy diýmesin şuňa aýdyp bilmäý musulman dogan. Ondan soňra Hynzir manki tarap pak edipdir. Doňuz eýni eneň ýalak arassa, doňuzyň hiç ýeri nejise diýipdir. Ha. Ondan soňra diýipdir, Gaýry mukallidin ke nezdik halal janawaryň ke pişaby pakhana pak edipdir. Mufti Abdusattar muterjimi Kurany pak, Terjime-i Settariýe diýip bar ahim öz Fetawaý Settariýesinde ýazypdyr ke näme diýipdir, halal janawarlary kemana bar goýun bolsun, guzy bolsun, geçi bolsun, iýilýän heýwanlaryň etiniň iýilýän bolsa, şonuň peşewzady näme diýipdir, halal diýipdir. Indi wede gel inäne kem şundan gadar messepde dikeş zada bar. Gelip şuny bir adam aýlasaň aýlabermeli. Näme kem siziň kitaplaryňyzda zatlar bar. Şuňa diýarlar bar-a, bulaňky bonýady ýok küllen, buky aňyrda bar-a, iňlisden döräp gaýdan zat. Bärdeki ulamalaryň-da teferrudaty bolýar. Çe sufiýaň içinde bolsun, çe fukahalaryň içinde bolsun. Şony näme edilýär? Ehtiram bilen kenara goýulýar. Inälekem o-da Hatimatul Muhakkidi, Muhakkigin, Ibn Humam rahmetullahi aleýh on däne muret teferrudy bar. Ähli sünnet wal jemaat, Hanefi mezhebiň içinde mujtehid fil mezheb diýip tanylýar. Emma şuň aýdan kibi ondan göýände mujtehidler bar Hanefi mezhepde. Hanefi mezhepde tabakada fukaha bar, ýedi däne tabaka, biri-birinden göýäňde. Eger gelip-de barakin bir mujtehid ijtihad etse we şunuň ijtihady Ymam Azamyňka, Ymam Ebu Ýusuf rahmetullahi aleýh, Ymam Muhammet rahmetullahi aleýh, ýa saňa diýsem ijma ummata ters bolsa, ehtiram bilen kenara goý diýýär. Bu meň aýtýan kepim-dä. Kasym binni Gutluboga Ýaňky Allama Ibn Humam rahmetullahi aleýh öz şägirdi aýtýar, La yu'malu bi abhati şeyhina allati tuhaliful mazahib. Ol bir fetwalar ki meniň ussadymdan sadyr bolagly, Hanefi mezhebe ters, biziň ulakalymyza ters, oňa amal edilmeýär diýip aýtýar musulman dogan. O zaman rahim we de şu taýdan şu gürrüň biz dogry düşüneýli. Birine kafir edeniň, müşrik edeniň bilen, biriniň ýerine lanat ibereniň musulman dogan şu bir ýaman ýaman bir gorkmaly zat. Eger bir musulman ynsan kafir diýse, Ol kafir bolmasa. Hudaý saklasyn, ol ynsanyň özi kafir boljak. E bir musulman bir kafir ahym bir musulman dinden çykypdyr, oňa kafir diýen bilen bar ahym, ondan ynsana zerer geljek ýa ki. Emma näme bilýäň kim ýazypdyr, kim goýupdyr, özi ýazypdyrmy, özi ýazmapdyrmy, ýa görseň özi ýazsa ikiden do pehlu bir kep jaýa täwili barmy, ýokmy? Ýok musulman dogan, şu zatlaryň hakynda biz näme edeýli, ehtiýat edeýli. Habardar bolaýly, Hudaý nekerde, Hudaý nekerde. Bir ulakan bir çukura gaçypdy bar ahim öz imanymyzy, ämalymyzy, nikämizi hatara oklamaýdy.